Türkmenistanyň raýaty bolmak bilen bir wagtda Orsiýetiň hem raýatlygyny alan türkmenistanlylar ençe melbäri türkmen daşary ýurt pasportyny almakda dürli kynçylyklar bilen ýüz-ýüz boldular. Azatlyk radiosynyň Aşgabatak habarçylary ýagdaýyň birden üýtgenligini we goşa raýatlykly adamlaryň indi daşary ýurt pasportlaryny alyp biljekdigini bilip galandygyny habar berýär. Bu mümkinçilik prezident Serdar Berdimuhammedowyň Moskwa eden resmi saparyndan soň döräpdir. Azatlyk Aşgabatak habarçysy goşa raýatlykly adamlar üçin biometrik pasportlaryny almak üçin ýüz tutmak mümkinçiliginiň dörenligini 20-nji ýylda habar berdi. Bu mümkinçilik 2003-nji ýyldan soň Orsiýet Federasiýasynyň raýatlygyny alan we ýurtlaryň arasynda goşa raýatlyk baradaky şertnamanyň ýatyrylmagynyň soň 19 ýyllap türkmen pasportyny alyp bilmedik Türkmenistanyň raýatlaryna degişli. Häzirki wagtda migrasiýa gullugy 2003-nji ýyldan 2015-nji ýyla çenli wagt aralygynda Orsiýetiň raýatlygyny alan Türkmenistanyň raýatlaryndan pasport bermek üçin arzalary kabul edýär diýip habarçymyz aýdýar. Resmi namalarını tavşıranlara bir ayın içinde pasport bermek wada berilýär. İlkinji ýedek alanlar $43 töleýärler. Dolary diňe gara bazardan satyn alyp bolýar. Pasportlaryny täzeleýänler töleği manatda töleýärler. Dip Azatlyň habarçysy 20-nji ýylda habar berdi. Onuň sözlerine görä pasport üçin baranlar migrasiýa gullugynyň işgärleriniň adaty bolmadyk derejede mülakatlylygyna geň galypdyr. Şeýle-de habarçy pasport üçin arza tavşyrýanlaryň köp däldigini belläp, munyň köpçüliginiň belki habarsyzdygyny ýa-da eýem ýurtdan göçüp giden bolmagynyň ähtimallygyny çak edýär. Rus raýatlygyna eýe bolan türkmen raýatlary Serdar Berdimuhammedowyň prezident hökmünde ilkinji resmi saparyny Orsiýet Federasiýasyna edip Moskwa baryp gaýtmagyndan soň daşary ýurt pasportlaryny alyp boljakdygyny bilip galypdyr. Goşa raýatlyk meselesi onlar çelbäri ýurtlaryň arasynda jedelleriň döremegine sebäp bolupdy. Türkmenistan bilen Orsiýetiň arasynda goşa raýatlyk düzgüni 10 ýylyň dowamynda bardy we 2003-nji ýylyň aprelinde ýatyrylypdy. Ulalaşyk ýatyrylandan soň Orsiýet Türkmenistanyň raýatlaryna raýatlyk bermegini dowam etdirdi. Türkmenistanyň hökümeti bolsa 2003-nji ýyldan soň Orsiýetiň raýatlygyny alanlara pasport bermekden ýüz öwürdi. Şol bir wagtyň özünde de öz hereketlerine resmi düşündürüş bermedi. 2019-njy ýylyň Tomsunda uly ara kesmeden soň Türkmenistanyň migrasiýa gullugy goşa türkmen rus raýatlygy bolan raýatlaryň pasport sorap eden ýardalaryny kabul edip başlady. Emma diňe käbir kategoriýalar şol sanda çağalar we garrylar Türkmenistanyň raýatynyň daşary ýurt pasportyny alyp bildiler. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä köp ýyllaryň dowamynda goşa raýatlykly adamlaryň köpüsine Türkmenistan pasport bermedi we olara garaşmagy maslahat etdi. Bu şertlerde Türkmenistanyň daşyna çykmak isleýän köp sanly türkmenistanly rus raýatlygyny saklap türkmen raýatlygyndan ýüz öwürmek kararyna gelmäge mejbur boldy. Azatlyk habarçylary raýatlykdan çykmak üçin arda tapşyran adamlaryň en çemetiniň häzir proseduranyň tamamlanmagyna garaşýandygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä bu aralykda migrasiýa gullugy goşa raýatlykly adamlara türkmen pasportlaryny almak üçin türkmen raýatlygyndan ýüz öwürmegiň hökman däldigini düşündirýärler we raýatlykdan ýüz öwürmek hakyndaky arzasyny ýygyna almagy maslahat berýärler. Indi olar türkmen raýatlygyndan boyun açyrmak barada arda ýazan we jogaba garaşýan adamlaryň arzalaryny ýygyna alyp biljekdigini düşündirýärler. Ýöne hakykat adamlar raýatlykdan çykmak üçin registrasiýadan we harby sanawdan çykmaly bolupdy. Şonuň üçin indi raýatlykdan çykmak hakyndaky arzany ýatyrmak üçin ýene-de gaýtadan registrasiýa edilmeli we harby hasaba durmaly. Dip habarçy türkmen raýatlygyndan ýüz öwürmekçi bolan adamlaryň köpüsiniň moňa ýurduň daşyna gidip gelmek üçin ýeketäk mümkinçilik hökmünde baş goşmaly bolanlygyny beledi. Onlar ýylyň dowamynda Türkmenistanyň migrasiýa gullugy goşa raýatlykly adamlara türkmen pasportlaryny bermekden ýüz öwürdi we Orsiýetiň raýatlygyndan ýüz öwürmegi talap edip geldi. Indi habarçy köp adamyň Orsiýetiň raýatlygyndan ýüz öwürmezden pasport berilen bolsa, köpleriň öz doglan ýurduny terk etmejekdigini aýdýanlygyny belliýär. Iqtisadi krizisin we sosial kynçylyklaryň barha erwetleşýän wagtynda Türkmenistany terk edýän ýylatyň sany görülip eşidilmedik derejede köpeldi. Koronavirus pandemiýasy ýurduň daşyna migrasiýa akymy biraz haýallatdy. Bu aralykda Türkmenistanlylar Orsiýada göçüp gitmek üçin hukuk almagy hem howlukdy. Ýylatyň ýurduň daşyna köpçülik bilen gitmeginiň fonunda Türkmenistanlylaryň daşary ýurt pasportlaryna eýe bolmak islegleri ýokary bolmagynda galýar. Bu döwürde ýylatyň epesli bölegi möhleti geçen pasportlaryny täze
gelip bilmän ýurdun daşynda şol sanda Türkiýede kösenýär. Türkmenistanyň häkimetleri migrasiýa meselelerini resmi taýdan agdamýar. Demografiýa we migrasiýa prosesleri barada resmi sandary çap etmeýär. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bolsa Türkmenistanyň demografik kriziň botagosunda duranlygyny 2019-njy ýylyň başyna çenlik 10 ýylyň dowamında 2 milliona gulay adamyň Türkmenistany terk edenligini şeýle-de ýurtda häzir 2,7 million çemeti adamyň galyndygyny aýdýarlar.